26 fevralda günortan saat 10:30 töwereklerinde Türkmenbaşy Aşgabat magistral ýolunyň uğrunda adam pidalarına getiren ýol hadisesi boldy. Gara ýoluň 30-njy kilometrinde ýüze çykan hadisede 5 adam helak boldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri 28 fevralda Balkan welaýatyndan maglumat berdiler. Sürücü Toyota Sienna kısımlı ulogy ýokary tizlikde, ýagny sagatda 150 kilometr tizlikde sürüp ýoldan çykýar. Ulog bir näçe tapar togulanyp, soňra hem agdarylýar. Dip ýagdaýlardan habarly ýytybarly çeşmämiz gurrun berdi. Ulowdaky 8 adamdan 5 tanysy wakanyň bolan ýerinde aradan çykdy. Yaralanan 3 ýolagçy hassahana ýerleşdirildi. Azatlyk olaryň soňky ykbalyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Redaksiýanyň paçygaly ýol hadisesi barada Balkanyň polisiýa müdürlüginden we şäher resmiýetlerinden telefon arkaly tesbir almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne habarçymyz ulowdaky ýolagçylar barada goşmaça maglumatlary öwrenmegi başardy. Onuň tasdiklamagyna görä helak bolanlaryň 4'üsi Balkan we galan biri Lewap welaýatynyň ýaşaýjylarydy. 4 Balkanlynyň ikisi aýal masgaly we biri uloň sürüjüsi eken. Ol Türkmenbaşy Aşgabat agarlygynda taktiçilik edýän ekeni. Helakçylykly wakanyň bolan wagty Balkanly aýallaryň biri Gazak wizasyny almak üçin resmi namalary doldurmak maksady bilen Gazagystanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna barýar eken. Ol Türkmenbaşynyň Janga ýaşaýyş toplumynyň ýaşaýjysydy. Dip çeşmämiz gurrun berdi. Habarçymyz Türkmenbaşydan Aşgabada ýygy-ýygydan baryp gelýän raýatlaryň ençemesine salgylanyp, soňky aýlarda bu magistral ýolunda ýokary tizlikde ulow dolandyrýan sürüjileriň köpelendigini hem aýdýar. Sürücülerin tizligine gözegçilik edýän ýol polisiýasy ýok. Ýoluň kär böleklerinde duran ýol polisiýasy hem ulowny ýokary tizlikde sürýän sürüjüleri saklamýar. Sebäbi bu sürüjüleriň köpüsi şahsy ulowyny kire edýän raýatlar bolup, olar ýol polisiýasyna hepdelik para berýärler we islan tizliginde sürýärler. Husus taksilary ýolda saklayan paýaga işgärleri ýok. Polisiýanyň we sürüjüleriň edenetdiligi ýol hadisalaryny adam pidalaryna getirýär. Dip Balkanly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň sürüjülerden para alýandygy we munyň öwüzinde olaryň köçe ýol hereketiniň düzgün bozmalaryna göz ýumýandygy barada Azatlyk ençeme gezek maglumat berdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýurduň çäginde hasaba alynýan ulow hadisalary we olaryň ýol açýan netijeler barada hasabat bermeýär.